Täjik we Qırğız howpsuzlyk güýçleri iki ýurdun arasyndaky dawaly araçä bilelikde patrullyk etmäge başladylar. Bu çäre ýanwar aýynda gürrüň edilen araçäkde bolan ok atışykda iki tarapyň hem serhet gullukçylary yaralanandan soň serhetde dartgynyň dowam etmegi netijesinde amala aşyryldy. Iki Merkez Aziýa döwleti dawaly territoriýadan käbir güýçlerini ýyda çekmegi we serhediň çäklerini ketgitlemegi, çaltlandyrmagy kabul etdi. Owasandaky halkara harby koalisiýasynyň aýtmagyna görä janyndan geçeniň bombol ulaw partlatmagy netijesinde NATO'nyň ikrayet potrotçy söýledi. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Islamçy Hizbi Islamy söwüşçü topary öz üstüne aldy. 2014-nji ýylyň soňunda daşary ýurt goşunlarynyň aglabasy Owansany terk etmäge taýýarlyk görýärke, Taliban söwüşçü topary Owan hökümetini we halkara goşunlaryny nişana alýan hüjümleriniň gerimini artdyrdy. Qırğızstanyň suwdy iki adamyň hersini 7 ýyl türme tutulugyna höküm etdi. Gürrüň edilen adamlar ýurduň iň uly Kumtor altyn gorundan pul ogurlamakda aýplanýarlar. Ýurduň prokurorlary gizlin goýulan kamera esasynda ýazga düşürilen videonu suwda hödürledi. Bu video ýazgyda adamlaryň Kumtor kompaniýasynyň resmiýlerinden pul alýandyklary çaklanylýar. Qırğızstanda gürrüň edilen altyn gorunyň millileşdirilmegi talap edilip, ençeme protest çäreleri geçirildi. Kumtor altyn gorunyň uly bölegine Kanadanyň Sincere Gold kompaniýasy eýçilik edýär. Pakistanyň Peşawar şäherine janyndan geçen hüjümçiniň bombany partlatmagy netijesinde 4 aýal öldü. Adat Ýewropa adatlyk radiosynyň Pakistan gullugynyň habar bermegine görä hüjümçi daşda örenäk adamlar tarapyndan bombaçylygyna göz ýetirilip gowalanandan soň özüni partladypdyr. Peşawar şäheri Hayber Puxtunhwa welaýatynyň paýtagty bolup, bu region Owan serhediniň golayynda ýerleşýär. Bu sebäpde bomba hüjümleri ýyl-ýyldan amala aşyrylýar. Ukrainada ýurduň opozisiýasynyň tarapdary aýdymçy Ruslana Kiýewiň Hruşşowski köçesindäki protestçiler we howpsuzlyk güýçleri üçin pianino çaldy. Ukrainanyň opozisiýasy 2 aýdan gowrak wagt bäri Kiýewde we beýleki ýerlerde ýurduň dolandyrjylaryna garşylyk görkezýär. Şonda ýurduň hökümeti Ýewropa bileşigi bilen erkin söwda alalyşygyna gol goýmakdan ýüze görüpdi. Siz Adatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanyş bolňyz.